Türkmenistanda ayal gyzlaryň olaryň daş keşfine we özlerini alyp barışyna berk gödökçülüge duçar bolmagyna 2 aýdan gowrak wagt geçdi. Mahkemetleriň zenanlara garşy geriden gadagançylygynyň sebäpleri henidem nämälim galýar. Kimdir muny prezidentiň aşy konservativ garaýşlary bilen düşündirse beýlikler muňa häkimetleriň ilata görkezýän nowatdaky edenetdiligi hökmünde garady. Bu aralykda ýene bir düşündürüş türkmen deputaty tarapyndan tötänden peýda boldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputaty Serdar Arazowyň sözlerine görä Türkmenistanda aýallara özüni çekejilik usullaryndan kosmetologiýa hyzmatlaryndan peýdalanmagynyň gadagan edilmeginiň sebäbi doly sanitariýa maksatlaryna esaslanýan eken. Türkmen deputaty bu düşündürüşi Birleşen Milletler Guramatynyň merkezi ady ýurtlarynyň durnukly ösüş maksatnamasy boýunça Almatyda geçirilen sammitine gatnaşan mahalynda öňe sürdi. Gazagstanyň Orda Gazet neşriniň jurnalisti Türkmenistanda aýallar üçin özüne çekejiligiň gadagan edilmegi, ýagny türkmen aýal gyzlary üçin kosmetik ammallaryň köpüsiniň gadagan edilmegi Birleşen Milletler Guramatynyň durnukly ösüş maksatlaryna näme derejede gabat gelýär diýip soranda türkmen wekili jurnaliste näme dogry maglumat berilendigini, bu gadagançylygyň sanitariýa esaslanýanlygyny aýtdy. Emma türkmen deputaty gadagançylygyň bardygyny ret etmedi. Aýallaryň daşky görünüşi barada size näme dogry maglumat berildi diýip pikir edýärin. Biz bu mesele lukmançylyk uğurlary tarapyndan seretdik. Şeýle bir giňişleýin derine geçirildi. Şoňa görä sanitariýa ters gelýän we kosmetologiýa ugrundaky bir kanun işler boýunça şeýle nokotlar hem punktlar ýüze çykaryldy. Belki siz muny göz öňünde tutýansyňyz, emma çäklendirmeler barada aýdylanda bu düýbünden näme dogry maglumat diýip Serdar Arazow aýtdy. Türkmenistandan baran deputat her bir aýalyň özüne öz ýakynlaryna we çağalarynyň geljegine, şonuň üçin hem ýurdunyň hem jemgyýetiniň geljegi üçin jogapkärçilikden habarly bolup ýaşaýanlygyny belläpdir. Aýalyň millet derejesinde goldanýan sosial ähmiýeti şundan gelip çykýar. Birleşen Milletler Guramatynyň ilkinji resmi namalarynda erkekler we aýallar üçin deň hukuklylyk esasy adam hukuklarynyň bünyady hökmünde yglan edilipdi diýip Türkmen Mejlisiniň deputaty Serdar Arazow Almatyda eden çykyşynda aýdypdyr. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginiň ýa-ni şu ýylyň aprel aýyndan başlap Türkmenistanyň hökümeti aýal gyzlaryň erkinligini çäklendirýän giňişliğin gadagançylyklary giridip aýallara meýkapdar eşik, emeli dyrnak we kirpik oturtmak, gaş bejermek ýaly zatlary gadagan etdi. Şeýle hem aýal gyzlara saçyny boýamak we agartmak, botoks sanjymlaryny etmek, göwsüni ulaltmak ýa-da dodoklaryny çişirmek gadagan. Bu gadagançylyklar hiç resmi beýanat ýa-da düşündürüş bermeden giridildi we olaryň ýerine ýetirilişine hukuk goraýjydarylar we aýallaryň iş ýerleriniň işgärleri gödökçülük etdi. Kosmetik hyzmatlara girilen gadagançylyk sebäpli zenanlar polisiýa tarapyndan saklanýar, işinden mahrum bolýar. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň apreliň aýagynda habar bermegine görä dodoklaryny botoks bilen çişiren we beýleki kosmetik ammallary ulanan stewardessa we otlularda ýol belet bolup işleýän zenanlaryň onlarçasy işsiz galypdyr. Mundan başga da gadagançylyk aýallaryň jeans we umuman balyk giýmegine, toýlarda ak köýnekleri giýmegine degişli boldy. Zenanlara köçede erkek adamlar bilen elleşip ýöremek we awtologlaryň öňündäki oturguşlarda oturmak gadagan edildi. Käbir şäherlerde polisiýa köpçülük ýerlerinde elleşip ýören jöwütleri taklap türkmen gymmatlyklary aýallaryň maşgaladaky hem jemgyýetdäki orny barada giňişleýän leksiýalar geçirdi. Ýaňy ýakynda zenanlaryň giýimine degişli gadagançylyk olaryň içki giýimine de baryp ýetdi. Hotosan da Türkmenistanyň Balkan vilayetinde käbir döwlet edaralaryny zenan işgärlere göwsüni uly görkezýän içki giýimleri giýmek gadagan edildi. Türkmen hökümeti gadagançylyklary resmi taýdan agdamaýan wagtynda Türkmenistanyň konstitusiýasy we ýurt tarapyndan gol çekilen halkara ulalaşyklary aýallaryň hukuklaryna kepil geçer. Bellemeleri türkmen aýal gyzlaryna garşy edilýän bu edenetdilikler Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramatynyň aýal gyzlar geňeşiniň 3 ýyllyk agdalygynyň 1-nji ýylyna gabat gelýär.